Türkiýede sühepde bolan weýrançylykly yer titremede helak bolan ilkinji türkmen raýatlary barada maglumatlar gowşýar. Türkmen häkimetleri yer tartgynynda ejer çekinleriň arasynda öz raýatlarynyň bardygyny boýun alsalar-da, olaryň sany barada açyk maglumat bermeýär. Bu ağırlykda helakçylykly tebii harasat Türkiýede ýaşaýan we zähmet çekýän türkmenleriň arasynda raýdaşlygy, birek-biregi bolan hemaýaty artdyrdy. Türk häkimetleriniň 10 fevralda beren maglumatyna görä, yer titremede helak bolanlaryň sany 18 000-den geçdi. Yaralananlaryň sany hem 74 000-den aşdy. 8 fevralda Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow betbagçylygy duçar bolanlaryň arasynda türkmen raýatlarynyň hem bardygyny aýtdy. Hem bolçak işe de çäre ýok diýipdirler. Bir betbagçyly duçar bolanlaryň arasynda gynansak da öfem raýatlaryny bar. Emma türkmen häkimetleri helak bolan we şiketlenen raýatlarynyň sany barada maglumat bermeýär. Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasy hem özünde bu ýagdaýlar barada entek dolu maglumatynyň ýokdugyny aýdyp azatlyga takyk sanlary bermekden saklandy. Bu ağırlykda azatlyň Türkiýedaky habarçylary yer tartgynynda ýok bolan türkmen raýatlary barada ilkinji maglumatlaryň peýda bolandygyny aýdýarlar. Garasyz Türkmen News nesriniň hem paýlaşan habaryna görä, yer tartgynyndan ejir çeken Kahramanmaras şäherinde Türkmenistanyň ağzyndan 4 raýaty helak bolupdyr. Nesir olaryň jesetleriniň Türkmen hökümetiniň hasabyna watanyna iýerilendigini ýazýar. Türkmen News olaryň biriniň adyny hem anyklady. Aýmurat Geldiýew Kahramanmarasdaky uniwersitetleriň biriniň 4-nji ýyl talibi eken. Ol Türkiýede ejesi bilen ýaşaýardy. Eje oglunyň jesedini anyklamaga gelen pursady onuň içki geyimde bolandygyny görýär. Bu oňa perzendiniň ukuda helak bolan bolmagynyň mümkindigi barada çaklamaga esas berýär. Mundan başga da sosial torlarda yer titremede helak bolan türkmenistanlylar barada tasdiklanmadyk ýene maglumatlar paýlaşylýar. Häzirlikçe bularyň takyklagyny resmi we näresmi ýagdaýda anyklap bolmady. Sol bir wagtda yer titremäniň netijesinde 6000-den hem köp binanyň ýumrulmagy sebäpli üýsiz uzarsyz galan 10 000 adamyň arasynda türkmenleriň hem köpdigi bellenilýär. Men yer ıranyp başlan pursady jaýymyz yer ýeksan bolmadyndan ozal daş çykyp ýetişdim. Çağalarym bilen köçede galdym. Soňra tanışlarymyzyň üstü bilen galmaga yer we iýmäge çörek tapdyk. Emma köçede galan başga-da köp adam. Şol sanda türkmenlerim bar. Diýip ejir çeken türkmenistanlylaryň biri gurrun berdi. Munyň bilen bir wagtda Türkiýedaky türkmenleriň arasynda raýdaşlygyň hem artandygy bellenilýär. Sosial torlarda Türk hökümetiniň esaslandyran kömek merkezleri bilen birlikde türkmenleriň hem ýürüýte haýır sahabat nokatlaryny açandyklaryny, olara iýmet, egneskial teristleriniň eltilendigini görse bolýar. 6 fevralda Türkiýede bolan 7,18 balyk yer titremesi goňşy ýurtlarda, Liwanda, Ermenistanda we Siriýada duyuldy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan häzirki yer titremesiniň 1939-njy ýylda Erzinjanda bolan yer titremesinden bäri ýurdun taryhyndaky iň uly betbagçylykdygyny aýtdy. Türkiýanyň gün ortasyndaky yer titremesinden ejir çekenleriň 75.780 sanysy hadisanyň bolan ýerinden evakuasiýa edildi. Halat edis we kömek işlerine 121.000-den gowrak işgär gatnaşdy diýip türk resmiýetleri habar berýärler. Şeýlede yer ıranmalarından soň bu sebäpde ýeriň 1509 gezek sarsandygy aýdylýar.